Salam ehman doganlar. Hiç ýaşy edi dilleşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Arman Allah kuwat bersin. Bugünkü biziň temamyz mehriban doganlar. Türkmenistanyň 3-nji diktator Ganhor Serdar Süplüň çüýrügiň haram çüýrük tokumundan bolan Serdaryň çykanlary bar. Kakajan we Azat Islamowlar. Hiç kimin degip bilmeýän şular ýalaky Kurtoy edenletip beren toguny tok diýilmeýän adamlar bar. Şular barada şularyň etmişleri, jenaýatlary, edenetlikleri, kim bular, näme diýär, näme bilen meşgullanýar, bular adamlar nähil edip satýarlar, doga düşürýärler. Bular nähil gün görýär, bulan profili, häsiýeti, adamçylygy nähili bular. Şular barada şu gün Türkmenistanyň içinden dürli çeşmelerden gelip boğuşan maglumatlary siziň dikkatiňize ýetirip mehriban dogan. Häzir men şu günkü bermeli maglumatlarymy bereýin. Ondan soň riski aljak, riskden sorajak. Şu aýdylan berilen Türkmenistandan ýetirilen maglumatlar dogrumy, nä derejede dogry, risk bu barada özü näme bilýär. Şoň üçin şu günkü temamyz biziň Ganhor Serdaryň garakçy çykanlary, Kakajan we Azat Islamowlaryň jenaýatlary hakda aýdylýanlar. Nazir Habibow nädip temrap çykdy, muňa bilen baglanşykly biz aýtmalar aýtdyk. Bugün haram dogan garyndaşlarynyň jenaýatlary, edenetdiligi, talaňçylygy, kezzaplygy, ahlaksyzlyk hakynda ýurdun içinden gelip boşan maglumatlary tomaşaçylarymyzyň dikkatine ýetirýär. Baş kahramanlar Serdar Berdimuhammedowyň gökçeli garyndaşlary, doganlar Kakajan we Azat. Serdar Berdimuhammedowyň ejesi bilen bulan ejeleri aýallygy. Ýagny çykan bolýarlar bular bir-birini. Serdaryň çykany Kakajan bilen Azat daglaryň familiýasy Islamow, ýagny bular Islamowlar. Gelin bu meşhur Kakajan we Azat Islamowlar, ýagny Serdaryň ejeleri dogan çykanlary Türkmenistanyna näme edip berler? Bu haram tokumyň diktatorlyk häkimiýetinden, hökümranlygyndan peýdalanyp muňa bilen baglanşykly halk arasynda nähili zatlar aýdylýar we bize ýetirilen maglumatlaryň belli bir bölejigini siziň dikkatiňize ýetirmek isleýän Kakajan näýilýär, näme elmi dama serhoş diýär. Kakajan garyndaşlarynyň häkimiýetindäki bolan güýjüne garamazdan maşeniçisi we kezzaplyk edýär. 5 welaýatyň oglanlarynyň puluny alyp Türkmenistanyň çägindäki ýörüýte ýalňyç goýulýan bölümleň, ýalňyç goýulýan ýerleň başly wezipesine, ýagny uly operator wezipesine belläjek, zapravkalar belläjek diýip, meselen atdel ızbytyň naçalnigy we şoňa meňdeş pulluja, ýaglyja wezipeleri size belläjek diýip, şu wezipeleri belläjek diýip olardan para peşkeş alýar. Soň öýüne de baranok, söz beren zatlaryna edenok, pul beren adamlar pul berip söz beren zadyny almadyk adamlar arz etseler, hukuk goraýjy edaralar oňa garşy hiç hili dela açanoklar, iş golganoklar diýär. Bu Kakajan Islamow bilen baglanşykly. Çare görmäge beýle-de dursun diýär. Bu Kakajan Islamow neşe söwdasyny
giyinden alıp baryanım bolsa we şonu bilemem diye şoma da diye hiç ili organ işgärleri, jogapkärleri hiç il çäre görenoklar diye. Ak şähere käbir oglanlara satmaga berse, ol oglanlaram biz kakajanyň gol astynda işleýäs diýip arkaýyn bolup işleýärler diye. Ýagny neşe zatlaryny tutaýdalar. Olaram biz Kakajan Islamowyň adamlary diýse, şolara diýe hiç kim hiç diýip bilenok diye. Neşäni, hani bular neşe keşligi, nezady, planyny direkte tutdular zat diýär. Ine bulan neşe söwdasyny alyp barýan, ýerine ýetirýän, şonu kontrol edýän kim? Serdaryň çykany. Şoň üçin rejimiň organ işgärleri kime çäre görmeli, kime çäre görmeliler özleri bilýär diye hiç kim şolara diýip bilenok diye. Onsoňam diýär bu Kakajan niýe? Indi Kakajanyň profili, bu Kakajan nähili? Kurtoy. Kakajan ýene nähiligen diýe bir hili serdaryň garanyşy däl ýaly adamlardan pul alyp hiç kimi görenok, hakyky haramzada, maşennik, kezzap, allawçy, yalançy beýlekiler ýaly dilyawi de ýöne şeýle kurtoy ya bir elit ýaly görünjek bolanok diye bu diye Kakajan Islamow diye gaty diye meliç uşokçyly kalkoz diye. Kakajanyň profili edil şol İstanbullu şagal sürüsü wa türkde. Şol neşe bilen narkotiklar çekip zat edip şoň üçin maskara bolup berenler bar, her hili maskara bolup İstanbullu Türkmenistanlılar. Şolary ýaly, edil şolary ýaly diye uşokçul, şolary ýaly tupoy, şolary ýaly diktaturan oýnatgysy bolan biri diye. Kakajan Islamow aslında şolary ýaly haram tokumyň buýruklaryny ýerine ýetirýänem bolsa, şolaň taşyryklaryny ýerine ýetirýänem bolsa aslında ol şolary ýaly biri diye. Diňe güýçle haramçylyk hyzmatyny edip bilýär, hyzmatgarlyk edip bilýär diye. Ina bu Kakajan Islamow serdaryň çykanlarynyň ulus hakda aýdylýanlardan bir bölek. Gelin mehriban doganlar bu serdaryň çykany ýanky Kakajanyň imti we azat. Berdimuhammedowlaryň haram rejiminden nähili peýdalanýar bu azat? Kakajanyň imti azat Islamow. Muň bilen malaşykly aýdylýan zatlaram görelim. Azat Islamowyň serdaryň çykanyň nalog, salgyt, paç almaýan ýeri ýok. Türk firmalaryndan tut bazarlara çenli. Ya da Türkmenistanyň ähli önümçülük deskalarından, önümçülük bölümlerinden, zawodlarından, fabriklarından ýörüýte şo taýlarda adam belläp şol adamlaryň üstünden pul ýygnaýar. Hemme kişini naloga baglan. Şu azat diye. Son indi şu korrupsiya sistemasyny aýlayan azat haçanla şol korrupsiya indi öwrenşip şu işi ýöredip gören adamlary çalışmaly bolanna, şolary basmaly bolanna diye Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň prokuraturan planyny doldurmaly, öz planyny doldurmaly wagty gelende diye ýanky Azat Islamow diye taşarurda gaçyp gidýär diye. Azadyň belläne adamlary batylmaly bolanna ya Hytaýa gidýär ya da Dubaýa giden bolýar diye. Arada watan satan habarlar programmasyna ýurdun gara zawut ýagyny şekerini ogurlap tutulanlaram hut şolliye Azat Islamowyň adamlary diye. Hökümet magazynynyň
zat owurlap tutulurlar diýär, hökümet magazinlarynyň produktlaryny, imitlerini, zatlaryny tutulur. Şol azadyň adamlary diýär şol. Azadyň işgärleri tutulýar, azadyň öz tutulany. Sistemany guran ýöredýän tutulany, şoňa hyzmat edýän tutulýar. Çakır zawody, bazarlara, hökümete azyk önümleri hemmesini azat tarapyndan kontrol edýär, hemmesiniň hem nalogyny azat alýar diýär. Umuman şol edaralardaky hyzmatkarlaryň türme gitme nowaty gelenne azat ýurtdan başga bir ýurda dynç almaga giden bolýar. Oýrunda da ýanky azadyň işgärleri basylýar. Soň ýene azat şol basylan adamlaryň ýerine para bilen başga adamlary işe alýar. Öz işgärlerini çalışýar da ondan para bilen çalışýar olaram. Soňam men niye daşary ýurda giden wagtym şolary alyp bolaýdymy? Wah, arman men ýurduň içinde bolanmalydyň, bu zat bolmaz eýle-eýle. Beden aşağına yatyrdyň ya biriniň aşağına yatyrdyň. Sen gaýdyp gelenden soň çykaryp bilýärmi? Sen bütün şol haram togumyň, bütün şu işlerini, mafiya işlerini alyp barýan sene azat. Islamow. Dynç alışdan, daşary ýurtdan komandir okudan gelenden soň sen istesen ol adamlar çykaryp bilýärmi? Näme üçin adamlar beýtip Allah ýakyp ýörsiň? Eýle-eýle boldy zat diýip gümp samp edip diýe adamlar satyp ýakyp goýberýär diýe. Ýöne Serdar Berdimuhammedowyň garyndaşy bolan soň azada degýän ýok diýe. Hiç zat diýilýänem ýok diýe. Serdar ýykylaýsa diýe ahal tarapynyň onnoda esasanam ahal tarapynyň gılıcını sıyıracak birinci adamsy Kakacan haramzada bilen azat Islamowlardyr. Ýagny Serdaryň çıkanlary Kakacan bilen azat Islamowlardyr diýe. Gılıcını sıyıracak birinci adamsy ahal tarapyndakylaryň diýe. Azat özüni Krişa hökümünde goýýar. Hiç bir ýerde ofisialny resmi wezipesi ýok azadyň. Bir ýerik bellecek bolaýanda da diýär, bulan sowady bilimi ýok diýär. Bular pula diplom satyn alan niýe? Azadyň ne latinça, ne de kirillitsada, ors harpynda öz adyny, familiýasyny diýär dogry ýazyp bilmeýär diýär. Şolary ýaly sowgatsyz diýär. Ana bu da Serdaryň çykany Kakajanyň insi Azat Islamow hakynda aýdylýanlar mähkemede bolýar. Siz bu temalarda näme gördüňiz, eşitdiňiz, näme bilýäňiz? Paýlaşyň kommentariýalarda. Men häzir riski aljak, riskden hem sorajak. Hakyt familiýa Islamow del bolan. Ejeleri dogulun. Kakajan bilen Azat ikisi dogun. Serdaryň çykany. Olar aslında beherden oğlanlar. Tamam mı? Beherden oğlanlar. Aa. Serdaryň çykany däl. Ýagny Serdar bilen ejeleri aýallygan näl şeýlemi? Yok. Serdaryň aýal doğumuna çıkan del o. Serdaryň kakasynyň bir aýal doğuny var. Ülgitdi o. Öldü o. Şonun äriň çıkanlar, şonun näme ýegenleri o. Düşünmedim. Berdimuhammedowyň onke. Serdaryň kakasynyň bir ülen bir aýal doğuny bar. Şonun äriň doğanlary, doğun jigil inleri. Şoň äriniň doğanyň inileri. Awa. Bä. Serdaryň kakasynyň aýal doğanyň äriň nämeleri? Tokum tiýje. O bir. İkinci bala o utayda götürür zaýdyp näme diýerler? Otayda näme diýerler? Ruleden olun adı geçýär. Dogry. Hak o.
näme etdiler? Olaň ady geçe, olu urur etdiler. Gılamı rulda oturan kim? Kim orada rul oturan? Nazar ağa. Nazar ağa pul alıyor aslında. Şamil kakası. Ava, Şamil kakası pul alıyor. Şamil kakası näme diye? Hemamdır karındaş, biz hemamiz bir tohum, zayıf, dağının planı edinip sögüp, hemmesi bizim elimizde edelim basın diye. Ama iki kulağımla, iki gözümle gördüm, iki kulağımla eşittim o zatlar aydın yapını. Nazar Ağa'nın yubileyi derler, ilk yaş nimette şu günü 2400 sana ulu kişi mal geldi. Mesela öz karnaşlarından geldi. Bunu izini zarladım. Nemele var ya, Kıtrovkalı, onka minister. Şu an kudası oldu. Prezidentin şu anki. Serdar'ın kudası, şu Serdar'ın kudası oluyor. Şu an para ver adamına pul verip, şunun adına uğradın da bizim adımıza uğradı, pul verip mal uğrattır ya. Ne kişine yine pazarka verirtir ya. Ona kavar, onun hemmesine adı familyası menne bak. Türkmenistan halkı adamları ne yapıyor gözüne ulukan korkuziler. Korkuziler. Plançı ödemiş bulaşık. Hemmeden bir adam. Bizim kulağımız var, gözümüz var, burnumuz var, ayak elimiz var. Neye korkuyorsunuz? Neye korkuyorsunuz? Sen diyen doğru. Hak kurunu. Men sana aytmam öğrendim. Sana birisi gelip sana haber veriptir. Senden öňçe men eşitdim gepleri. Men boş bezim. Ona meşgullara meşli geplere näme etmeydim. Ona geplemeniken Serdar'ın näme diýen işleri bar? Narkotik, pul, buğday, çiğ buğdayaça uğraşıp durar Serdar. Hal öğrenilmedik buğday, öğrenilmedi hala. Öğrenilmedik bu çiğ buğday näme diýen? Satya. İntek şu yer ösüp oturan buğday satya. O. Kimin haberi var onun? Mene haberim var. O çıktı. Mehmet Ağa'nın haberim var. Haberim var. Ertesi sana gelir. Ey Serdar o etmiş diyer. Öğrenilmedik çiğ buğday satan yerler var. Paxtarı var. Onu emin bilemen. Tonması näçe stolda netice günde saatmarda mene kol çeken ma nemes geldi kopesi ketdi ma telefonma. Hemes bildim men. Men näçe aýdam ok. Sen özüm bilemen. Men senden öňçe maňa geldi habar. Men sen aýdam ok. Efire çıkaram ok. Näçe özünden korkkan. Maňa Türkmen halkda maňa kömek ýok. Türkmen halk maňa hala Azat Isakov ýana bul giderim men, ül giderim. Näme bolar? Inem men ýana risk bir tane çıkar. Mana Azat Isakov gitti, men risk bolup men çykdym Azat Isakowyň orna. Etos günü Allah'a şükür çıkar, inem biraz bol çıkar, inem biraz bol çıkar. Korkandyp çıkar birisi, men ýana. Men Azat Isakowyň izini izalap gitdim. Doğru değil mi? Yanlış mı? Doğru da men diýerim. Sen garaýşyňa men bir zat diýip bilmeýän. Hojagly, hitrovkaly gudosy şollyýar. Bilen onu, o bilen. Şu an edeni tu näme hojaglyny turmaýan basmady, näpset basmady turma.
Hocagulun agasy var. Şo Türkmenistanyň özüçe Türkmenistanyň zonasynyň eli akdyjy var. Öňkü minister diýäni kim? Hocaguly. Ha. Şoň agasy var. O näme mafia bar da onki mafiýamyz. Bir baýedip köçede ýaşaýan Aymuratmy? Aymurat'ın bile basılan Aymurat'ına gitme oğlum. O bu ne yapacak kaldı Aymurat basıldı bu basılmadı. Sen bu kaçıyor kaldı. Onki prezidenti orada, onki Saparmat Niyazov orada, bunun Saparmat Niyazov orada poddeşkisi kaldı bu. Risk. Aa. Sen Niyazov'tan Gurbanulla geçilýän döwrüni bilýärmi? Bilen? Şeýle urgurrunma. Inni ýadyňyza düşýän bolsa Mehremanda onlar bu Gurbanulla Berdimuhammedow Ýaponiýaga gidip ömrüni uzatmaga gitdi. Ýaponiýa. Ýerine gaýdyp gelipdir. Görkezdiler. Gelmedi. Yalan. Yok ayağı bilen bile geldik görkezdiler. Yalan o. Şeýlemi? Gelen okmy? Gelin ok. Serdar özde şu Serdar'ın özü kan değiştirdi. Bağırı problemi çıktı Serdar'ın özüne. Kanını çalışıyor. Bağırdan probleması boşu var Serdar'ın. Kakasam şeyle bağırdan rak. Bunun semin nemesi. Serdar narkoş. Karnı işi döp içiyor. Ben açık konuşayım. Ben şu açık edeyim. Yok dur risk. Japonlar bu haramdan kopyasını yasap per koyursalar näme aýalynyň eline. Böyle. Ne uzalda oturmaga gerek yok. Tehniki bökdöşükler dağıtlaran başladı. Şoň üçin şu ýerde hoşlaşmak isteyen ehip bolsa inniki efirlerde duşuşar. Söwünçli zatly ýerleri men aýyrmadan bolanok. Şoň üçin aýyplaşmak Mehrimandyň onlar riskini ýagdaýyna düşünün, risk üçin geçirimli edin. Riskem netip bolsa alıp çykjak bolup elimizden gelenini edýäs gaýgyramyzok. Riskem elbette çağanyň ýanyňyna köp zatlar diýe ýöne häh diýeniň bilen meh bolanok. Hähtiýeniň bilen meh bolanok. Şoň üçin Mehrimandyň onlar wagt gerek bolýar. Halkara gurulmalyň işi başyndan aldyk. Halkara meseleler, halkara problemalar ýöne derrew çözüp aramak özünden. Şoň üçin garaşmaly bolýar. Derrew elimden tutup meni alıp gitsinler, zat etsinler diýip garaşýanlar bar ýöne olar ýalyky bolanok bu işler. Netip bolsa men risk bilen habarlaşar. Size habaryny ýetirer. Sag bolun onda Mehrimandyň onlar sag oturun. Sağlıkda görüşelim. Allah ýardymy bolsun.